Häzirki wagtda köp ulagda seýahat wagtynda bolup geçýän zatlary ýazga alýan kameralar bar. Şeýlelik bilen sürüjüler howpsuzlyk çärelerini ýokarky derejäge çykarýarlar. Şol bir wagtyň özünde betbagçylykly hadisalar video ýazga alynýar. Dünýäniň türli ýurtlaryndan sürüjüler tarapyndan ýazga alynan bu gorkunçly videolar internetde paýlaşyldy. İlkinci videomuz Yaponiya döwletinden. Bu video 2017-nji ýylda ulagy sürýän sürücü tarapyndan paýlaşyldy. Yaponiýada uly ýoldan geçýän video ýazgyda ýoluň boş ýerinde birden kiçik gyz şekli peýda bolýar. Piyada geçilgisinden geçen gyzyň şahsiýeti we ol ýere nätip barandygy barada hiç ýyly iz tapylmaýar. Uzun ýolagçylyk seýahatyňyzda şeýle päsgelçilik bilen ýüzbe-ýüz bolsaňyz, ulagdan düşmezlige üns beriň. Adaty ýaly görünýän bu wakanyň aňarsynda adaty bolmadyk waka gidilenýär. Video 2010-njy ýylyň sentýabr aýynda ýaýratyldy. Bu ýer Russiýa. Ulagyň kamerasy ýazga alýarka ýoluň üstünden sürýän sürüjüler geň bir päsgelçilik bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Kimdir birileri ýoluň ortasynda çüýşeler düzüp sürüjüler üçin tuzak kurdy. Sürüji ulagdan düşüp ýoly petikleýän çüýşeleri bir gapdala çekip durka ters tarapdan özlerine tarap gelýän ulag bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. We başga da ters tarapdan olara tarap gelýän iki sany geň nätanış adam. Videonun mundan sonrasy internetde paýlaşylmady. Kadiýet edaralaryndan alynan maglumata görä, sürüjüleriň biri ýaragly hüjüme tezagar edilipdir. Onuň ölendigi ýa-da ölen däldigi barada tahkik maglumat tapyp bilmedim. Indiki video gijanyň bir wagty owa ýerlerinde ýazga alyndy. Şäher merkezinden uzakda bir ýerde sürýän sürüjiniň öňünde geň eşikli akyl hassasy peýda bolýar. Tasabiýur kanallarynda arhaw hükmünde agzalýan bu geň adamyň aklyndan adaşandygyny tapawutlandyrmak kyn däl. Hatda uzak, garanky we çöllik ýerde duş gelýän akyl hassasy hem bir ýerini alada goýmak üçin ýeterlikdir. Sebäbi Amerikada akyl taýdan durnuksuz adam öldürüjiler gaty köpdür. Video Arabistanda ýazga alyndy.
Ýoluň ortasynda ýykylan täsin aýala polisiýa işgärleri näme etjek bolýandygyny soraýarlar. Ýöne aýal hiç gilli, hiç haçan jogap bermeýär. Diňe ellerini açyp manisiz hereketler edýär. Polisiýa işgärleri bu aýalyň kimdigi we ol ýere nädip barandygy barada hiç gilli maglumat tapyp bilmediler. Filipinler döwletinde ýazga alynan bu video dünýä belli CBN habar kanalynda efire berildi. Awtogulagyň arkasynda hereketsiz duran gara saçly gyz uly hawsala döretdi. Ulagyň sürüjüsi awtogulagyň arkasyndaky kişiden bihabardygyny aýtdy. Maşynyň arkasyndaky gyzyň izi hiç haçan tapylmady. Videonu gözden geçiren hünärmenler bu geň wakanyň manysyny düşünüp bilmediler. Bu video Taylandda 2018-nji ýylda ýazga alındy. Ýoluň ortasynda peýda bolan we ýitip giden adam keşfi. Video Taylanddaky habar kanallarynda efire berildi. Bugünkü videomuz tamamlandy we bu videomuz baradaky öz pikirleriňizi kommentariýalar bölüminde görkezip bilersiňiz. Siz hem kanalyma täze duş gelen bolsaňyz we täze videolardan habarly bolmak isleseňiz, agza bolmagy unutmaň. Indiki videoda görüşýänçek, hoş, sag bolun.